Häzirki günlerde ýurdumyzyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarışlar üstünliklere beslenýär. Ýurdumyzyň kubogyny almak uğruna geçirilen ýarış türgünleriň tejribesiniň artýanyny görkezdi. Bu ýarşa vilayetlerden, paýtagtymyzdan türgünler gatnaşdy. Dürli agran derejeler boýunça bäsleşen türgünleriň ýeňişe bolan ynamy aýdyň duýuldy. Şu günler dürli uğurlar boýunça geçirilýän ýarışlar gadakly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgünün kuýun öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Ýarışlar türgünleriň maksady anamlydygyny äşkar edýär. Ussatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijäniň özendir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýarışlarda esasy wezipe bilen tepkitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gazanmak ýygy geçirilýän ýarışlarda esasy wezipeleriň birine öwrülýär. Bu ýagdaý sport bäsleşikleriniň gazakly bolmagyny üpjün edýär. Ýokary golamışlyga beslenýän ýarışlaryň ählisi türgünlerimiz üçin halkara oýunlaryna taýýarlygyň öz boşly tapgyrdyr. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygy ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdan berk bedenini aň paýhas taýdan ösen ýaş netli kemal getirmek baradaky alada Türkmenistanyna döwlet syýasatynyň esasy möhüm uğruna çykarly. Hormatly prezidentimiz, arkadaly gahraman serdarymyň ösüşlerini nazarlayan özgertmeler bilen köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş ýolgosunu kemal getirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Bu aýdylanlary geçirilýän sport bäsleşiklerini aýdym görmek bolýar.